Selam dostlar, Woodspeak kanalına hoş gördük. İntran yönü öçürüp doğrular dostlar yine täze kod çıktı. Hazır men size şu täze kodu görkezeyim. Intra giremizden hemen intram işlep dur. Öçürüp yakımda da işleýär. Hoşuma hälçe taptım. Ayarlardan hergede öwrep durmaýyn dostlar. Hey to QoS IODNS query. Dostlar salçak kod bellep alyp kalmasaňyz salçak öçürýärler. Salça öçürüp dururlar. Onu hergedek çıkan kodu şep YouTube'da öz kanalımda paylaşıp turan sizler bilen. Hem kodlar belli alyň. Ondan başga dostlar köpüňiz kanalymyza agza bolman videolarymyzy görýäňiz 80-90% agza bolman görýärler. Gaýra sizin kanalymyza agza boluň. Videolarymyzy gollaň. Halan bolsaňyz like basyň näder görkezeýin. Bir YouTube açýan. Ne? Uğraşamaz yani. YouTube'um işleýär. Dostlar şu diýişimi kanal agza bolmagy hem unutma. Hoş sağ olun.